Tanimal hukuk gorugçysy, veteran jurnalist Sultan Açylowanyň ýolunyň baglanyp zor bilen hassahana yerleşdirilmegi hukuk toparlary we yerli ýaşaýjylar tarapyndan ýadgyrlýar. Serdar Berdimuhammedow ýaş, täze pikirli, ösen we giň dünýä garaşly prezident diýsek, ol hem Kakasynyň Stalinçilik we semetme siýasatynyň el çekip bilmäne meňzeýäri. Ýogsa kynmy gartaşan habarçy denany edilýän zulümleri we basyşlary besetmek. Diýip garagymly Daýhan Zenan mehraýdýar. Türkmenistanyň häkimetleri Açylowany hem de onuň maşgalatyny hastahanadaky eden etdilikli tutulukdan derhal boşatmaly we onuň meýlestirilýän ýaly Ženewa tapar etmegine ruhsat bermeli. Diýip New York'ta ýerleşen Human Rights Watch guramaty 20 noýabrda çap eden beýanatyny aýtdy. 75 ýaşly jurnalist Martin Ennals ganatynyň dabaratyna gatnaşmak üçin 20 noýabrda ir bilen Aşgabatdan Ženewa uçmaly ekeni, ýöne ol şol güni irden sagat 6:30-da akalatly adamlar tarapyndan öýünden çoğunudaky ýokunç keseleri hassahanatyna zor bilen alınıp gidilýär. Lukmanlar uly ýaşy denanyň ýokunç keseli ýolugmakda guman edilýändigini we onuň gyssagly hassahana barlygyndan geçirilmeligini aýdýarlar. Vilayatlaryň ýaşaýjylary köp halatda oba ýaşaýjylary Sultan Açylowanyň ýolunyň ýapylmagyny ýeti ýadgyrýarlar we bu waka bilen ýurtda adam hukuklarynyň gödök basgylanynyny aýdýarlar. Sakarçagy we Garagum etraplaryna Azatlyk radiosynyň habarçyları bilen gurrundaş bolan Daýhanlar Sultan Açylowa öz goldugyny tasdiklap bu hili hukuk kemsitmeleriniň gönüden güne prezident Serdar Berdimuhammedowyň awraýyny pesa gaçyrýanyny aýdýarlar. Açylowa garaşy jurnalist we hukuk gorugçy hökmüne Türkmenistany ýöneköy adamlaryň ýüzbeýdi bolýan kynçylyklary barada habar berýär. Halkyň agytyny aglap ýyllar boýy ýurt içinde häkimetleriň semetmelerine sebäp bolýar. Balkan daşawy Lewapo ahyl welaýatlaryna Azatlyk radiosynyň habarçyları bilen gurrundaş bolan oba ýaşaýjylary hususany üpçünçüligi pes hojalyklary we pensioner raýatlar Sultan Açylowanyň zähmeti netijesinde oba ýaşaýjylarynyň agyr durmuşy hakkynda maglumatlaryň habar ferişdelerine peýda bolýanyny aýdýarlar we ýurtda erkin jurnalistlaryň işine ýol berilmegini goldaýarlar. Ýöne baýry jurnalistiň ýolunyň baglanyp zor bilen hassahana yerleşdirilmegi diňe bir oba ýaşaýjylaryň arasyny däleýsem, şäher ýaşaýjylarynyň gary bersede ýurdun intelligensiýa wekilleriniň ýokary hujaýlarynyň mugallimläriniň we talip ýaşlaryň arasyny hem rezonans döretdi. Açylowa garşy gurnulan soňky gödök äsgermezlik häkimetleri awraýdan gaçyrjy faktor hökmüne hyzmat edýär. Diýip intellektual adamlar özleri pikir alışmalarda aýdýarlar. Yerli intellektuallar ýurtda syýasy durnuklulygyň ýeti sosial we ykdysady kynçylyklar zerarly çaýkanyp başlanyny aýdýarlar. Olar şeýle ýagdaýlaryň fonuny amal edilýän semetme çärelerini häkimetleriň howsala refleks hökmüne düşündirýärler. Türkmen rejimi inni özüniň howsala düşenligini açyçan görkezip başlady. Şonuň üçin hem häkimetler özleriniň ygtybarsyz hasaplayan şahslaryna garşy basış çärelerini ýygzamlaşdyryp başladylar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy yerli intellektuallary sitirlýär. Muňa garamazdan häkimetler repressiýanyň germini göz görtelik giňeltdigiçe ýylat arasyna dymyşlyk egsilip gorka azalýar we açyk pikir alışmalar batlanýar. Şeýle şertlerde adamlaryň öz hak hukuklaryny talap etmegi, olaryň tankydy garaýşlary dillendirmekleri hassa ýaýlanýar. Diýip yerli intellektuallar aýdýar. Şonuň üçin bu gedek Sultan Açylowanyň akwaly barada ýurt içinde jemgyýetçilik tarapyndan soraglar eşdirip başlandy. Diýip olar belliýär. Açylowa geçen ýyl Düýbi Şweýçariýada ýerleşen Martin Ennals gadnatynyň insan hukuklary bayragyna munasip boldy. Ol şonda hem gadnanyň Ženewada geçirýän dabarasyna gatnaşmak üçin ýurtdan çykmagy synancanyna häkimetler tarapyndan uçuryň bortuna goýberilmedi. Şonda häkimetler Aşgabatyň halkary howa menlerine hukuk gorugçysynyň hem de onuň gyzynyň pasportlaryny çyýgly söpürgüçler bilen öýläp bu resmi namalaryň ulanuşy ýarmaýanyny aýdypdyrlar. Ak halatly adamlaryň Açylowany hem de onuň maşgalatyny ýokunç ketelleri hassahanasyna zor bilen alyp gitmegi sahnasynyň bir distopiýa filminiň ssenariýasyny çalym edýän bolmagy mümkin. Ýöne bu batyrgy denandan gorkan hökümetiň ajy hakykatydyr. Türkmenistanyň häkimetleri öňden bäri raýatlaryň hereket azatlygyny, hususan da ýurdun berk repressiv hökümetini tanqidleýän Açylowa ýaly adamlaryň hereket azatlygyna gatyşyp gelýär. Diýip Human Rights Watch guramaty aýtdy. Mundan öňe halkara adam hukuklary hyzmatdaşlygy we adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwaty hem Sultan Açylowanyň ýolunyň baglanyp zor bilen hassahana yerleşdirilmegini ýadgyryp beýanat ýaratdy. Türkmenistanyň her näçe prezident çalışsa da häkimetleriň repressiv tejribeleri onlar çöýül bäri şol öňkülügini galýar.
Bu aralyk Türkmenistan'ın kronikasy neşri 25-nji noýabrda Sultan Atçylwanyň hem de onuň gyzynyň we giýewtiniň henizem çoğunynyň ýokanyş keselleri hassakhanasyna üzüňlükde saklanylýanyny habar berdi. Lukmanlar olardan gan barlyklaryny alypdyrlar. Şeýle her gün irden burun boşlugynyň suwukluk alypdyrlar. Ýöne heniz diagnoz goýulmandyr. Muňa garamazdan 23-nji noýabrda Lukmanlar olara derman ýazypdyr. Jurnalist we onuň maşgala agdalary bu dermanlary almakdan özleriniň ýüze urýanlyklaryny aýdýarlar.